Maska dakınmalymy ýa-da ýok? Prezident bu soragyň jogabynyň aýdyňlaşdyrylmagyny tapşyrdy. Türkmenistanda pandemiýa düzgünleriniň bölekligini gowşadylmagynyň ýa-da Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri ýurdun dürli sebitlerine, şol sany paýtagy Taşgabatda, Lewapda we Marada maska dakynmagyň zerur yerleri ýa-da zerur däl yerleri barada başly baratlygyň dörenligini habar berdiler. Bu habaryň ýa-da Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ýokary derejeli resmiler bilen geçiren ýygnagyna agyz burun örtüğünün zerur yerleri ýa-da zerur däl yerleri barada düşündürüş işlerini geçirmegi tapşyrdy. Hasazal Türkmen hökümeti 1-nji ýyldan başlap raýatlardan diňe transport serişdelerine we ýapyk binalarda maska dakynmagyň talap ediljekdigini oglan etdi. Muňa garamazdan Azatlyk radiosynyň habarçylary polisiýa işgärleriniň açyk meýdanına köçelerde barýan adamlardan maska talap edýänliklerini habar berdiler. Resmi taýdan 1-nji iýundan Iratdan diňe ýapyk çaýlaryň içinde we jemgyýetçilik ulaglarynda maska dakynmak talap edilýär. Muňa garamazdan köpler henizem köçede maska dakynıp dakynmajagyny anyk bilmeýärler we ätýaşdan maskaly bolmagy kem görmeýärler. Talabyň resmi taýdan gowşadylmagyna garamazdan köçede maskasyz adamlara jerime salynmagy muňa sebäp bolýar. Diýip Azatlyk radiosy 8-nji ýylda habar berdi. Açyk yerlerde maska talabynyň ýatyrylanyna garamazdan hatda polisiýa işgärleri köçelerde maskasyz barýan adamlardan maska dakynmagy talap edýän pursatlary boldy. Maska düzgünü boýunça emele gelen başly baratlyk döwlet medeniýetine habar berilmedi. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçylary pandemiýa düzgünleriniň de facto ýagny iş ýüzüne saklanýanlygyny, ila tarasyna maska dakynmalymy ýa-da dakynmaly däl, nirelerde maska dakynmaly ýaly bir topar soragyň dörenligini ýygylyna habar berdiler. Munyň ýa-da Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 11-nji ýylda ministrler kabinetiniň mejlisini geçirip onuň dowamyny beýleki meseleleri maslahat etmek bilen bir hatarda resmilerden ýurtda bölekligiň saklanýan maska düzgünini ilan üçin aýdyňlaşdyrmagy talap etdi. Bu tapşyryk Türkmenistanyň bilim, ulum, saglyk goraýyş we sport ulgamlary boýunça ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasary Sapardurda Toýlyýowa berildi. Döwlet telewizionynyň watan habarlary gepleşigi agyz burun örtükläriniň ulanylýan we ulanylmaýan yerleriniň ilata köpçülikleriniň habar beriş serişdeleri arkaly düşündüriljekdigini habar berdi. Hormat prezidentime köpçüliklerin habar beriş serişlerinin üstü bilen ilat arasında agyz burun örtüklerinin ulanylýan yerleri we olaryň zerur däl yerlerini düşündirmek boýunça wagt nesihat işlerini geçirmegini tapşyrdy. Diýip döwlet telewizionynyň watany habarlary gepleşigi 11-nji ýylda geçirilen hökümet mejlisinden habar berdi. Prezidentiň maska boýunça beren tapşyrygy Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň we çeşmeleriniň maskalar bawatda ilat arasyna dören başly baratlykdan habar bermeginiň ýa-da gawat geldi. Dünýäde koronavirus ýokunjunyň pandemiýa ýyglan edilmeginiň ýa-da Türkmenistan 2020-nji ýylyň iýunyna howanyň düzümindäki tozan bölejikleriniň adatdagysyndan köpelenigini öňe sürüp ilatdan maska dakynmagy talap edip başlady. Göni 2 ýyl mundan adaly güýje girdilen bu düzgün ýurdun polisiýa işgärleri tarapyndan berk gödegçilikde saklandy. Galabertede Türkmen hökümeti pandemiýa döwrüne hiç ýyly koronavirus hadisasyny hasaba almady. Azatlyk radiosynyň ýurdun lukmançylyk pudawyna ýetwarly çeşmeleri bu kesel bilen kesellän adamlar barada habar berdiler. Ýöne Türkmenistanyň saglyk goraýyş we derman senagat ministrligi ýurtdan syzyp çykýan maglumatlary ne tasdiqlady ne de inkar etdi. Türkmen hökümeti maýyň ortalaryna pandemiýa çäklendirmelerini bölekligiň gowşadyp başlaýanyny elan etdi. Munyň ýa-da ýurtda sebitary otly gatnaglary, halkara uçur gatnaglary galabertede häkimetleriň agyz burun örtük talaplary bölekligiň gowşadyldy. Türkmenistanyň öňkü prezidenti Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň Mara etmegine garaşylan sapary bilen baglykda 9-njy iýunda Mara we Bayramaly şäherlerinde ýerdenden akşama çenli 24 sagatlap arasaçylyk işleri geçirildi. Ýöne bu giňgerimli taýynlyklara garamazdan Berdimuhammedowyň 10-njy iýunda etmegine garaşylan sapary amala aşmady. Mara şäher häkimliginiň işgärleri munyň sebäplerini sapary ýeterlik taýýarlyk görülmänligi bilen düşündirýär. Azatlyk radiosynyň bu barada sebitten maglumat berýän habarçysynyň sözlerine görä, öňkü prezidentiň 10-njy iýunda Mara gelmegine garaşylýardy. Munyň bilen bagly jemaat hojalygyny degişli idaralaryň işgärleri ýerdenden akşama çenli giýjesi bilen köçelerde arasaçylyk işlerini geçirdiler. Köçeler söpürlüp ýywuldy. Köçelerden ýol belgileri, käbir jaýlaryň üçekleri, derwezeleri we haýatlary renklerini, köçeleriň uğrunaky meýdanlarda haşalotlar arasalandy. Uçur mendiliniň gapdylynaky kärenne ýerlerine ýekeje haşalot galmady. Işgärler 24 sagatlap gezekleşip diýen ýaly
arasatçylyk işlerini geçirdiler. Dip Mary şäher häkimliginiň bir işgäri anonimlik şertinde 12-nji iýunda gurrun berdi. Emma bu berk taýýarlyklara garamazdan öňkü prezidentiň garaşylan sapary amala aşmady. Häkimligiň bir näçe işgäriniň anonimlik şertinde beren maglumatyna görä, saparyň amala aşmazlygynyň sebäpleri oňa görülen taýinliklaryň ýeterlik bolmandygy bilen baglanşykly. Olaryň sözlerine görä, sapar giň gerimli taýýarlyklar doly berja edilýänçe nämäli möhlete ýyda süýşürildi. Taýinliklaryň çäginde häzirki wagtda uçar mendiliniň goloýunda yerleşen Zey kanaly hem arassalanyp gazylýar. Zey kanalyň gyralary tekidlenýär diýip häkimligiň işgäri soňky taýýarlyklar barada maglumat berdi. Onuň sözlerine görä, sapara taýýarlyklary tamamlamanyň çäginde gowaça gögörmedik ekin meýdanlaryna beýleki kärine yerlerinden goparylyp getirilen gowaçalar oturdylýar. Bu ekin meýdanlary öňkü prezidentiň uçarynyň gonjak ýeriniň goloýunda, Marynyň uçar mendiliniň töwereginde yerleşýär. Bu gowaçalar beýleki kärine yerlerinde oňat gögörüp oturan gowaça meýdanlaryndan goparylýar diýip häkimligiň işgäri bellidi. Adatlyk bilen söhbetdeş olan pagtaçy kärenneçileriň bir näçesi häkimetleriň bu çäresini bir adamyň göwnünden turmak üçin pagta hasylyna bilkaslaýyn zarba urmak diýip häsiýetlendirýär. Adatlyk baýdylanlar barada Mary velayet we şäher häkimliklerinden goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Öňkü prezidentiň saparynyň anyk senesi we onuň gün tertibi belli däl. Bu barada resmi maglumat ýok. Türkmen häkimetleri we döwlet media serişdeleri ýurt resmileriniň velayetleri etjek saparlary barada öňünden hiç ýyly habar bermeýändigi sebäpli olaryň sebitleri planlaşdyrýan saparlarynyň amala aşjakdygy ýa aşmajakdygy soňky pursada çenli nämälim bolup galýar. Ýöne häkimligiň we döwlet edara kärhanalarynyň bir näçe işgäriniň aýtmagyna görä, Gurbanguly Berdimuhammedowyň iýun aýynyň 2-nji ýarymynda Mara sapar etmegine garaşylýar. Bu aralykda habarçymyz saparyň ýyda süýşürilmegine köp adamyň begenendigini hem habar berdi. Köçeleriň köpçülikligiň ýapylmagy we büdjet işgärleriniň jokramy yssyda çäre çykarylmagy ýaly wakalar häzirlikçe ýatyryldy diýip büdjet işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Şol bir wagtda jemaat hojalygyna degişli edaralaryň ençeme işgäri bolsa, arasatçylyk işleriniň sapar amala aşýança dowam etjekdigini bellep, öňkü prezidentiň tizden tiz Mara gelip gitmegini arzu edýändiklerini aýdýar. Ysty diýmän gündiz jokramada hatda gijesi bilen işlemeli bolýarys. Maşgalamyza zar bolýarys. Onuň geljek güni ýakynladygyça işlemeli tagydymyz artýar. Gijelerini ýürütün nowatçy goýulan awtobuslarda din salmagy ruhsat berilip, köp erkek adamlary öýlerine göýbermän işledýärler. Dip jemaat hojalygyna degişli edaranyň bir işgäri bellidi. Türkmenistanyň velayetlerinde şeýle taýýarlyklar adatça döwlet başçysynyň sebitleri etjek saparlarynyň öňü sirasynda bolýar. Ýöne soňky aýlarda ýurtda şeýle taýinliklar häzirki döwlet başçysyny Serdar Berdimuhammedowyň kakasy Gurbangulynyň sebitleri saparlarynyň öňü sirasynda hem bolup geçýär. Gurbanguly Berdimuhammedow 9-njy iýunda Lebap we 31-nji maýda Daşow velayetlerine bardy. Sebit häkimetleri bu saparlary berk taýinlik görüp giň gerimli arasatçylyk işlerini geçirdiler. Lebapda habarçylarymyz onuň velayet hassahanasyna çärjew etrafyndaky ak badara baryp göründigini we bu ýerde emeli ardan azyk bolçulugynyň döredilendigini habar berdiler. Badarda 2 günläp taýinlik işleri geçirildi. Badara gökbakça önümleriniň dürli görnüşi getirildi. Türkmenawat Mary ýoly dolu petiklendi. İçi molimlerden dolu 4 sany awtobus badara eltildi. Olar badarda söwda edýän ýaly bolup, alyjy roluny yerine yetirdiler. Öňünden gurnulan bu sahna Watan habarlary gepleşiginde görkezildi diýip ýagdaýdan habarly Lewaply çeşmämiz 10-njy iýunda gurrun berdi. Mundan başga da Amyderýa köprüsine barýan ýollaryň çatyrklary dolu petiklendi. 9-njy iýunda köp adam barmaly ýerine şol sanda işe baryp bilmedi. 8-nji 9-njy iýunda Türkmenawadyň ýaşaýjylaryna köni uloglary, uly ýük awtoloklaryny we reňki ak bolmadyk uloglary sürmek gadagyn edildi. Resmi media serişdeleri döwlet ýolbaşçylarynyň we resmileriniň sebitleri edýän saparlarynyň ilata ýetiren täsirleri barada hiç ýyly habar bermeýärler. Ukrain güýçleri ýurdun gündogurundaky Donbas tebitiniň Severodonetsk şäheriniň merkezinden ýyda çekilmäge mejbur boldular diýip Ukrain harbalary ma'lum etdiler. Eýem ençe mühipde bäri bu möhüm şäheriň gözegçiligi ugrunda Ukrainanyň we Russiýanyň güýçleriniň arasynda gazaply çaknyşyklar dowam edýär. Ukrain harbalarynyň Kiýewdaky başdabynyň maglumatyna görä, Russiýanyň Severodonetsk merkezine artilleriýa toplaryny atmagy netijesinde Ukrain gorugçylary ol ýerden ýyda çekilmeli bolup durlar.
Bu beýanatdan bir näçe saat öň prezident Volodymyr Zelenski Severodonetsk gorugçylarynyň şäheriň her bir metri üçin töweşýändigini, şeýle-de Rus watwalyjy güýçleriniň Tebitdäki möhüm köprüýini partladyp, parahat ilatyň we etgerleriň mümkin ýa-da çekilmek ýollaryny böwütländigini belledi. Watwalyjylaryň taktiki maksady ütgemedi. Olar Severodonetske basy edýärler, ol ýerde tüzüň dolu manysynda şäheriň her bir metri üçin gazaply çaknyşyklar barýar diýip Zelenski belledi. Ol Rus harbylarynyň Donbassa ätiýasdaky eserleri uratmak uğrunda hem tagalla edýändiklerini aýtdy. Zelenski Russiýanyň ýeterlik tälim almadyk ýaş eserleri juda gazaply çaknyşyklaryň barýan tebitlerine uğradyp, olary topa tutar hukmynda ulanýandygyny anyktady. Ukrayn topragynyň her bir metri gana boýuldy. Bu diňe biziňki däl, bu batwalyjylaryň hem gany diýip Ukrainanyň regional häkimi Serhiy Hayday 12-nji iýunda çykyş etdi. Ol Rus güýçleriniň gabawdaky Severodonetsk şäheri bilen Siverski Donetsk deriýasy bilen terketleşýän Lysychansk şäheriniň arasyndaky üç köprüýiniň ikinjisini hem ýarandyklaryny ma'lum etdi. Barha agyrlaşan ýagdaýlara garamazdan Ukrain prezidenti Zelenski erjellik bilen garşy durmagyny dowam etdirýär. Ol Ukrain güýçleriniň ýurdun gündogur tebitlerini gysga wagt içinde batwalyjylaryň ele geçirmegine pursat bermeýändigini aýtdy. Пам'ятаєте, як в Росії ще на початку травня сподівалися захопити увесь Донбас? Ýadyňyzdamy, Russiýa maýyň başynda Ukrainanyň gündogurundaky Donbas tebitini tutuşlugyna basyp almagy umyd edipdi. Häzir eýýam urşuň 8-nji güni, eýýam iýun, Donbas hinidem garşylyk görkezýär diýip Zelenski belledi. Вже 108-й день війни, вже червень. Донбас тримається. Severodonetsk uğrundaky töweşler eýýam ençe mehipde bäri dowam edýär. Rus watwalyjy güýçleri fevralda Ukraina täwäpsiz hüjüm etmeginden soň ýurdun beýlik tebitlerinden ýa-da testirilmegi netijesinde häzir bar ünsüni Severodonetske gönükdirdi. Kiýew bu şäher uğrundaky töweşiň uruşyň geljekki ykbalyny kesgitlap biljekdigini duýdurýar. Rus harbylarynyň zarbalary netijesinde şäheriň agla we bölegi harabalyga öwrüldi. Severodonetskdaky ýagdaýlar port şäheri Mariupolyň ykbalyny ýada salýar. Uzak wagtlap dowam eden gany çaknyşyklardan soň geçen aý şäher ruslaryň eline geçipdi. Hayday 11-nji iýunda Severodonetskde ýüzlerçe adamyň gizlenip oturan azot nitrogen himik desgasyny hem zarby urulandygyny aýtdy. Moskwa tarapyndan goldanylýan separatistler desganyň daşynyň gabalandygyny we ol ýerdäki Ukrain gorugçylarynyň binanyň içinde galandyklaryny aýtdylar. Bu maglumatlary garasy çeşmelere tasdiklatmak mümkin däl. Zelenski 12-nji iýunda giçlik eden çykyşynda günwatar döwletlerine Ukraina üçin ýarag üçünçülügini tizlendirmäge çagyrdy. Şeýle-de Russiýanyň Donbassdaky her bir şäheri, şol tanda Donetsk we Luganski ýer ýeksan etmek isleýändigini aýtdy.